Yurdumuzda insan saglygyny ähli zatdan iler tutýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň taýsy tagallarly bilen durquny düýpli täzelemek işlerinden soň meşhur şpaxanalaryň biri bolan Ahal vilayatynyň Bäherden etrawynyň şäherinde ýerleşýän Ýylysuw şpaxanasy Dewrewap şpaxana sagaldyş merkezine bolup tutuş ýylyň dowamyna müşterileri kabul etmek mümkinçiligine eýe boldy. Bir yere sağlığını dikkat etmeyene gelýänlere dünya derejesinde lokmaçylyk hyzmatlary köderilenýär. İnsan sağlığını dikkat etmekde meşgullyk eýe bolan Ýylysuw şpaxanasynyň tebigy çeşmeleriniň bejer käsitleriniň bardygym ýurdumyzyň hünärmenleri tarapyndan düýpli öwrenildi. Yer astyndan çykan 46 derejeli gydgynlykdaky kükürtlü suwlaryň kömegi bilen bir ýerde dörli keseleri, şol sana dayanç gereket ediş ulgamynyň nerv, periferiýa we endokrin ulgamynyň bozulmagy bilen bagly bolan dörli keseller bejerilýär. Melhem çeşmeleri ýot we brom düzümli mineral suwunam çykaryp, ol dörli keselleri bejerilene ulanýar. Soňky ýyllarda şpaxananyň şäherine bina edilen dünýäniň ösen sagalyk ulgamynyň iň kämil anyklyş bejeriş enjamlary bilen öpjün edilen bejeriş tesgalarynyň peýda bolmagy bilen oň halka hyzmat ediş şäheri hassa giňedi. Her günlerde de Ýylysuw şpaxanasyna zähmet ruhsatyna çykýan raýatlarymyzyň dinç alyp öz saglyklaryny bejeripmeklerine dolu mümkinçilikler döredildi. Bir ýerde saglygyny dikilýän adamlar üçin suw bilen bejeriş otagyny elektrowanaly bejeriş tolkunyň kömegi bilen mineral maddalary innama goýbermek şeýle-de suw bilen renk terapiýasyny bermek arkaly rahatlanyrjy täsir etmek çärelerde gözden tutulan bir ýerde ýerleşýän dermanhananyň işem talabalyk ýoly goýulan.